Ey avra o kılım rahmefin. Hani o ovamızdaki Davut dele men köp okap aklına nadaşan şoň çağalar taşlap gitdi onu. Güýdüň köri bol, saçyň düşür alkaş bolsun o. Adyň ýazyp bildiňmi bolany? Biziň tohumymyzdan öňe bir alim çykan ýok o. Yaman gynanýanlar eýsaňa. Bu dünýä bir gedek gelýän onu da okajak bolup başaý bolup görmedi. Hilletdi geza o, keypet. Pajarnikler, yani yangın söndürücüler, söndürmenin yerine yakyalar. Bu sözler 1953 yılda Ray Bradbury tarafından yazılan Fahrenheit 451 kitabından. Fahrenheit 451 kitabının 1966 ve 2018 yıllarda filmlerim çıktı. İki filmde de kitabın özünü doğru verilen. Yönü 66 yılda düşürülen filmin senaryosu kitaptaki hikaya haf yakınrak geliyor. Yer olya. Dowam edelim. Sebebi bu roman 68 ýylyň häzirki dünýämizi tarif edip bilipdir. Bu kitapda hyýaly geljekde adamlar yanmayan öýlerde ýaşaýarlar. Pajarnikler bolsa ýangyny söndürmek üçin dälle yakmak üçin işleýärler. Öýler yanmayan bolsa onda olar nämäni ýakýarlar? Kitaplary, kitap okuyan adamları. Ol döwürde kitap okumak, kitap ýygnamak, öýüňde kitap saklamak jenayet. Kitabın bardygy bilinse ýa-da yamanlaşyga düşseň, onu pajarnikler gelip kitaplaryň baryny ýakýarlar we eýesini cezalandyrýarlar. Sebäp hökmünde bolsa, kitaplaryň adamlara tapawutly pikirlenmäge, baş kaldırmağa ve talep etmeği itermeği ve cemiyette gapma karşılığa sebep bolmagy görkezilýärdi. Adamlar wagtlaryň kitap okumagyň ýerine diýwaryň ýüzüne gaplap duran uly ekranly telewizorlara seretip geçirýärdiler. Olar üçin pikirlenmeğin yerini telewizorlarda berilýän güýmenje programmalary, duýgularyny we ruhlaryny doýurmagyň ýerini bolsa, dürli renklerdäki tabletkalar alypdy. Oh those, help yourself, I've got another bottle full. Adamlar öýleriniň diýwarlaryny gaplap alan telewizorlarynyň köplügi we ullugy bile öwünýärdiler. Bu ütopik gelecekdäki gahrymanymyz Montag pajarnik bolup işleýärdi. Wezipesi kitaplary ýygnalan ýerinden tapmak, olary yakmak ve eýesini cezalandyrmakdy. Onun durmuşy 17 ýaşly Clarice adly gyzjagaz bilen tanışan soň üýtgäp başlapdy. Clarice'in soraglary Montagyň kitaplar baradaky bilefigeljiliğini hasam artdyrypdy. Hiç düşündün mü? Bir saniye olsa bile neden bu işi yapıyorsun? Yakmadan önce okumayı dene. İçi it ýyrtýardy. Soňra olam ýakylan kitaplaryň arasyndan käbirlerini alyp öýüne gidip aýalynyň biýdiň gildenip okap başlapdy. 1. bölüm Yeraltı. Bir gün gelen yamanlaşygyň esasynda Montag, başlygy we beýleki pajarnikler bolup bir öýe kitap ýakmaga gidipdiler. Öýüň eýesi eýwanyň ortasyna üýşürilen kitaplaryň ýakylmagyna garşy çyksa da, pajarnikler niýetlerinden dänerli däldi. Ondan öýden çykmasyny isleselerem, ol kitaplaryndan aýrylmak islemeýärdi. Zalim pajarnikler ol aýaly kitaplar bilen bilelikde ýakypdylar. Bu waka Montagyň sistema bolan anancany düýbünden sarsapdy. Inne olam kitaplar bilen ýatyp, kitaplar bilen turýardy. Kitaplar yamanlanyşynyň tersine oňa erkinlik, ruhuna giňlik we düşünje dünýäsine çuňluk berýärdi. Bu ýagdaýdan aýaly hem habardar bolupdy we ony özü baryp yamanlapdy. Montag döwlet düşman hökmüne gözlenip başlanypdy.
ol deryadan geçip halas bolýar we öz ýaly beýleki gaçkak kitap adamlar bilen tanışýar we olar bilen ýaşamaga başlaýar. Fahrenheit 451 kitabı 1953-nji ýylda ýazylmagyna garamazdan biziň häzirki dünýämizi nähil gowtaryp edýär, şeýledämi? Pikirlenmek, tapawutly garaýşlara eýe bolmak, hyýal we ruh dünýämizde çuňlaşmak, gapma garşylyga däl, ol agzygirlige we öseşeltýär. Emma bu ýagdaý kitapda bolşy ýaly häzirki döwürde käbirleriniň şahsy bähbidine ters gelýän bolmaly. Onu baştaky sorulara gaýdyp gelerik. Köp okumak adamy aklyndan adaşdyrýarmy? Gününe aýtsak jogap ýok. Tersine köp okumak adamyň nerwe üjükleriniň, ýagny neuronlaryň arasynda gatnaşygyň artmagyna, bolam pikirleniş ukuybunyň çaltlaşmagyna sebäp bolýar. Ýatkeşligi we zehini güýçlendirýär. Kynçylyklardan çalp baş alyp çykmagy öwredýär. Eger kitap adam aklından adaştıryan bolsa-da, günne yüzlerce sahipe okuyan milyarder Warren Buffett, Windows'un esaslandırıcısı Bill Gates, Amazon'un eýesi Jeff Bezos, şeýlede ösen döwletleriň gyllayarsy aklından adaşan pankelle bolardy. Onu köp okany ılym urýar diýilen düşünje nereden geldi? Belkem gözümüzün açylmagyny islemeýänleriň ýaýradan propagandasydyr. Üstesine gözün peselmegi ýa-da saçyň düşmegi köplenç ýagdaýda köp okumagy bagly däl. Tersine genetik faktorlara bagly bolýar. Kitaplardaky wakalaryň we şahsiýetleriň dürlüligi adamda empatiya duygusyny, ýagny başgasynyň ýerine özüň goýup görme duygusyny güýçlendirýär. Bulam jemgyýetde tapawutly garaýşdaky, dini we etnik inançdaky adamlaryň bir asuda asmanyň astynda agzy birlikde ýaşap bilmek ukuybyny güýçlendirýär. Diňe bir görnüşde geyinmek, diňe bir dille ýa-da aksentde geplemek, diňe bir düşünje eýe bolmak we beýlekileri kabul etmezlik, döredüjülügiň we ösüşiň öňündäki iň uly böwetdir. Okumadyk, dar dünýä garaýşy eýe bolan adam size ýol görkezip bilermi? Aslında bu bana Dead Poets Society filmindäki şu sahnany ýatladýar. Kitap okuýarsyňyzmy Jenap Anderson? Ýok. Şu wagtda çenne okumadymyň ziýanynam görmedim. Wagt şol ziýany bili görýärse. Bir önümi ingo kim tanaýandyr? Elbetde onu ýasan şeýle gerek. Onu okumak ziýanly bolsa-da, bizi yaradanyň ilkinji emri oku bolmaly.